başga dörär öýdemok. Dörese-de şol dek ýörär öýdemok. Arsi, Arsin gören gyzlar erär öýdemok. Elliden geçene sesi ýarar öýdemok. Ha. Kerdom, Kerdomda bolsa Arsi ýaly bagşylar, ýarym bahasyna jaýyny satyp göçer goňşular. Ha. A, Arsim, aýdymlaňda ünüs ber, Arsim, aýdymlaňda üns bermeýäň tekste. Şoň üçin kliplaň görelde basýan next'e. Ha, e, e. Assalamualeykum. Gar garawullar gijesine seni diňleýär. Sebäbi olar işde ýatmak bolmaýar. Hawa, mundan beýlägem sesiň, mundan beýlägem sesiň tipsin ýag bolup, parla dostum ýene janyň sag bolup. A. Dünýäde iň gowy maşyn, Mersi, iň gowy futbolist, Messi, iň gowy napitok, Pepsi, iň gowy bagşy, Arsi. Sebäbi sesi, sesinden gaty çykýar basy. Işdäňmi? Işdäňmi? Abi, işdäňmi? Abi, işdäňmi? Işdäňmi? Abi, işdäňmi? Işdäňmi? Işdäňi gidýär. Salam ak gyz. Başga ýerde ýok gyz. Ýürege berdiň tok gyz. Menem siziň arzuwyňyz serediň wot gyz. Siziň gara gözleriňize men aşyk. Men sizi bagtly etmek üçin şu günden, şu minutdan ýaşap başlasym gelýär. Geliň agşam bilejik oturalyň, çaý içeliň, gülüşeliň, degşeliň. Eger gelip bilmeýän bolsaňyz, onda gaýrat ediň, haty yzyňyzdakyja gyza geçiräýiň. Görip gyz ekeniňiz. Ofisiant, getir depderini üçin getir. Görip. Ýörite 100 ýyl bolan seň kakaň, kakaň kakasynyň kakasy, kakasynyň kakasam şu kafede oturyp giden kafemiz. Ýagny Nagina kafesinde hoş gördük agam, menýumyzdan saýlap bilersiň agam. Maňa seret, balyk bolýarmy? Ýörite seň kakaň bilen deň balyklar bar. Şu ýerde ýörite gowurýas, göni iýýäň boldy gidýäň gülýäň. Şaýdan alýaňyz, bärimizi bişirýäňiz, ştak getirýäňiz. Hawa amjan. Daway. Reska bolýar seret. Çatyr! Işdäňiz açyk bolsun! Iýiberiň! Bular ýaly balygyň ýekeje birisinde. Mähriban adamlar, 28-nji aprelde Nagina kafesinde ýörite tomus möwsüminiň açylyşynda biz size garaşýarys. Balykçylar şu ýerde balyk tutup, bäri gelip bişirip, şu ýerde-de siz oturyp iýersiňiz, bizem siziň öňüňizde çykyş ederis. Elbetde, mundan Alkyş etsin owazy, Ak melekler, päk melekler, Toý güni haýran saňa. Kalbymyň hany sen, hany soltany sen, Adyňa men gurban. Seniň sapaň üçin. bir Görogly ýaly ýigidimiz bar. Men haýran galdym, bular ýalam adam bolýan eken. Hoş gördük. Hoş gördük. Agam, 2 metr 35 santi diýýär, bu dogrumy? Öýlenen dälsiň da, значит, ösüp barýan bolsaň, öýleniňmi ýa? Öýleniňok, значит, ony öýlenýänçä 3 metre barýar, men haýran galýan, nämede muň syry? Käşir bura satdyň wagtynda. Ýok. Ýok, diýjek bolan käşir satan bolsaň, o-da nemedendir diýende, käşir satan bolsaň, o käşir geçmände özüň durup iýýäň-ä, şonýa, şonýa bolanok. Nähili? Nirde özüň nireli oglan? Sen barbatly. Kakaňdan soradyňmy? Azot, azot zawod bir ýerde işledimika? Işledi, işledi. Eý. Saňa özüň ýaly ullakan bagt arzuw edýän. Janyň sag bolsun. Eý agam bu lyssynow ha. Näçe waka? Gürlemäne ýagdaý ýok ýa. Suwa düşdüm-ä ýaňy öýde. Suwa düşüp durkam derleýän-ow. E düýnem beýle däldi. Ha? Eý agam bu Oňa çagyrsanam. Eý, kül kelleniň günäsine. Ey, bratişka! Ey, bratişka! Иди сюда. Geliber. Gördüňmi, gördüňmi? Ýaranok-ow agam şular. Salowmaleýkim. Gowmy jigim? Aýyrsana açykyň. Ha? Açykyň aýyr. Aýdýan. Sen aman sen. Türkmençe lan türkmen. Näme gürläňde näme bolşuna seretsenem o. Niriň adamsy şu döwrüň adamsymy? He? Janyň bir sagmy? Hudaýa şükür. Saglykdyr. Alla döneýin gowy. Howadan habaryň bardyr ha? He? Näçe gradus sürýäň şu? E 40-45 bardyr. He, 40-45 bar. Bize beri janyny saklap bilmän eräp otyrdy, sen näme? Tomsuň jokrap duran wagtynda köçäň öňüne paltoly gezip gördüňmi? Palto gyşda geýilýär dämi? Gyşda geýilýär. O näme bar gyşda geýilýär, näme tomsuň geýilýär? Bar gyşda geý-dä paltoňy. Gyşda brat olmaýar. Bar, bar, bar. Bar, bar, Gyşda brat olmaýar. Ey dursana dur dur. Ey bratişka. Bärik seret. Ey bärik seret diýdi. Ey bärik seret diýen o. Munça bolanyň özi bara. Aýaňa ädigimi gerek. Ädigi beýleki bratişkamy ýara. Ýagşy gowmy? Gowmy. Näde, bag suwlaýaňmy? Näde ýagşy? Işe girdiňmi bunlar? Evet, girdim. Ýöne bar menem indi polny bir netijä geldim-le. Aha. Şu her aýda pahan ýaly Bir maşyn pul gazanmagy arzuw etýän. Sen pahanyň aýda bir maşynlyk pul gazanýamy? Ýo, ýo, ýo. He? Olam arzuw etýän. Ataýewiň Sessiz söýgi diýen aýdymyna döränine 12 ýyl doldy. Agamjan, edil şol aýdymy on iki on iki süňňümizi bir titredip aýdyp beräýdä. Çynym, biz şol aýdymdan aslynda ulaldyk. Ýene-de ellerde güller geçip dur ençe.